Oğlanlar hemmeňize salam. Şu toýa gidip barýan size bir videocuk çeken edim YouTube üçin. Mikrofon zat yok. Sesim normal eşdilýär, hadip pikir edýär. Pakka maşyny gydyrýarsam videony çeken. Gatken sonra berýär maşynlar gymmatladymy näme boldy diýip maşynyň bahasy realny gymmatlady. Oň sebäbi näme? Sebäbini düşündirýän. Arada ýadyňyza düşýärmi? Ýol kreýler gymmatladyp video çekipdim. Şondan soň ardanlady i uje biraz gymmat bolýar. Öňküden bir 20-30%. Grup aýdanda $700-800 täze gelýän maşynlar, täze geljek maşynlar, öňkü gelen maşynlardan gymmatrak gelýär. Öň mysal üçin ana Camry'miz dur. Şo Camry'miz bide 11.500 polnu taýyn bolan bolsa, inni 12.000-12.300 polnu taýyn bolýar. Düşündiňizmi? Şo sebäpden hem köne maşynlaryň bärdäk bolanyň bahasy galýar, täze geljeklerin bahasy galýar, bu geleniň bahasy galýar. Häzir ýazaklar olar da. Bärik näme peýda bar o bärdäkler uşa gelýär. Näme üçin baha galýar diýsen, köpüsü maşyn alyp satýanlar, maşyn sowda etýänler. Olar bahan galdyrmaly bolýar. Sebäbi häzir size satyp inniki geljek maşyn alyp bilerler ýaly. Düşündiňizmi? Häzir olar size arzan satsa, ay bu arzan illa maňa diýip. Inniki geljegi oňa gymmat gelýär. Düşündiňizmi? Onu uje has gymmata satmaly bolýar. Şo sebäp bolmaz ýaly. Biraz gymmat satýarlar, inniki gelen hem şeýler şoňarak çykýar. Düşündiňizmi? Inni 10.000'a Camry yapılanok aňsat yapılýan däller. Öň men size aýtýardym, dile 10.000'a 10.5'a yap bolýar diýip 11'e yap bolýar. Inni ona kakby 90% yap bolanok, 10% bir tap bolsa, 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay gözläp nesibäňe çyksa belki bolmakmalla deginmi, beýgrek zat ýa şoň auksiona adam az bolup şoňalyk bir nesibe karoç çyzýar akawat. Şoňalyk bolup arzan alyp bolmakmal, atak arzan alyp bolmak inni 10k yapylýanlar, öň 11 yapylýan zatlar inni 10k yapylýar. Şoň üçin öňkü videolamy görüp men $10.000 2021 Camry alyp beräýär diýip ýazýanlar bar da inni 10.000'a yapylyp bolmak. Aňsat. Ýok, garaşak şonu da gözle diýsem men gözläp berip bilýän. Mesele oýnaýas her oýuny. Ýöne aňsat 10 yap bolanyk inni 11 ýarmy yapylýanlar. Şol sebäpden hem köne maşynaň bahasy biraz galan şu wagt. Täze maşynaň bahasy biraz galan. Hemen bu wagt maşyna alýan gatykän her kim dahod alýar, her kimde pul bar. Şo sebäpden hem ýokary galýar maşyna. Spros kenne. Näçe bir zatda spros köpülse, şonça şoň bahasy galýar. Düşündiňizmi? Näçe bir zatda предложение köpülse, ýagny ölüm köpülse, şonça şoň bahasy düşýär. Şo sebäpden şo aýagallygyna maşynlar gelýär. Her kim konkurensiya, her kim satýar, ol bol hemmekçiň sowdasy bolsun, hemmekçe neti bersin gülýärlik sowda bolup dur. Ýöne biraz gymmatrakdyr. Inni şonu image video diýler, inni şonu kelläňizde saklaň da, täze geljek maşynlar primärne $500, $700 gymmat gelýändir. Häzir men size hasaplap berjek primärne. Öňýadyňda düşýän men size öňkü videolarda aýtdym. Dubaydan Amerika maşyn gelýär. Dubaydan Türkmenistan gelýär. Öň $850 ýol kirä. Inni holgunda men Camry tölek geldim. $1175 töledim. O taýda 150, paşy $250-300 gymmat uje. Edil şoňalygym öň Amerikadan Dubaya çenni iň uly ýol kirä $2000. Inni şolar 2500-2300 boldy. Abyşny ýakynrak ştatlar öň 1100 bolsa, inni şolar 1500-1400 şoňalyk opşam gally dary düşündiňizmi? Şoň üçin primärne ýol kiräler $700-800 galy diýen. Men şu wagt kiýalym $1300. Şoňam ýol kirä 1900 näçede? Öňkü tölegden bolsa şo 1600-1500 bolmaly. Şo taýda $400. Düşündiňiz? Ana şo sebäpden maşynyň bahasy biraz ýokarakdyr. Size maksimum peýdal video bolanur diýip pikir edýän, like, komentar öň dostlaryňyzy paýlaşyň, janyňyz sag bolsun. Montajsy zatsy videodur bu. Şoň üçin like çarşlaryňyz goýun, uğrunlar janyňyz sag bolsun.